Ellek Gülelek görse. Buridon versenem neme urut zaprosu urut men alyana men hiç kime ayrı demok. Hiç kime. Ştaýyk kimler gelmedi, kimler bir prezident bilen Serdar Berdimuhamedov gelmedi. Galan nallym men ştaýyk barym. Şekif geldi, Häzir ýene bor geldi. häzir ýene bir ýene gurulýas bolan bilýän deri ýyzmyzaklara barar, ana gyýdyň plan, ýene plan, ýene öýmüzaklara neme ýetirdi? Gurulaýas, neme etýäs? Hökman otaýnyňam çyny bize güýji ýetmeýär, ýyzmyzaklara güýji ýetir. Ol Ertireyem izin daklar da getirmek ne tip bolýar. Oturan ýeňizden izaklar da getirmejek bolar. Ondan görüşdürbi. Gitken bolmam mümkin. Watan şeýle palah edilýär da. Başga tip edilen o wa. Ýöne azyjyk bahş eder diýip gorkup oturmakluk oleýan biziň watanymyza bolan söýgümiziň derejesini görkezýär. Azyjyk gorkudy baskadan gorkmaly. Olaňyň bary diýany polisiýaň baryp soraw edip gaýtmagy ýa ýenetmegi gelsin aýtsyn. Mine bayram dostumuz bar Allaly. Hojalygyna şeýle bahş etdiler bolýan näle gepleşip sorarylar. Bara YouTube'da dinlän. Dinlän YouTube'a soňra dinlemesini. Yaman girem oý jogaplar berdi. Şondan soň bu sesem gepleşigine mar internet oýdy bolýan şol adam ertesi gün Aşgabatda gitdiýdi. Aşgabatdan getirilen komitetiň adamdy. Salam Gülere, hoş geldiniz. Teşekkürler son kimende? Sağlık, bolmaýanyňyz. Hudaya şükür ederim. Bu musun ya adam yok mu? Okulları, Ha, işler. go da şükür, go. Sizler nähili? Hudaya şükür güzelim. Bu geçiyoruz. Aýtulym. Nälelikleriniz sizde de bardyr, pikirleriniz bardyr, aýtjaklarynız bardyr. Näle görüş alyp barmaly biz? Näde bir-birimize aglylyk törekmeli? Ay Şol bütün men bilsem hiç haýsyndan neme yok, adalet diýen yok. Hemmesi de haram etdiler. O ýandaklaryň halk gowy diýerler bolun. Hemmesi de haramdan oýarlar we şoň üçin hem aýtdylar. Ol daja hakyky. ol gariplara kömek berýär, tiýeni bir diýerler bolun. Gariplarda daja telefon ýok, telefon ýok. Ondan näet kömek yetimlerden halandan hiç kim habar alan ok, banka bar ýaňdyň para bilen hemme zat etýär. Mysal üçin men özüm şu Moskwada okaýan, gelenme 2 ýyl bolan bolsam, daja enatam ýeke degem pul ugratyp gören ok. Banka barsalarym ugratyp bermeýärler. Kontraktymy tölemeýärler, hemme zat günümizden özümiz görmeli, başga da adam özümiz. Doğru aýdýan, men ana viza düşünce- kartyma Bir jagada düşünmek, men diýen, mysal üçin men enatamyň gazanýan puly şol. Näçe onu hökümet bana uğratmalı men ýenetem men barda okumany geldim ýa bilen işini etmäni geldim ýa başga da etmäni geldim. Aslında özümizde üniversite şular ýalet berkilik berip goýdun çäreden çärak ýürmek. Benim ýerjekler şeýdip ýat ýurtda enatamdan ýa dogan garandaşymdan uzakdy. Aslında menim goşuljak şey okujak. Yani bilmedim biz tarapdan wapşe hiç ýerden mysal üçin şöyle de görýäs, okaýar. Aýda 500 dolar alyp oturarlarym bar. Aýda $200 alyp oturanım bar. Häzir wapşe gadagan pul bolar. valyutny faktis bir kart öredip durlarmy? Valyutny diýip şondan ýem diýe, şondan pul bolanlar alýar diýe. Abişni ek klasik viza kartı alýar. Men özüm gelemde Patkatovic'nin kursdan geldim. Kursdan gelem Patkatovic'den geldim. Ve şoň nemesini törap bermediler. Daja kontraktlarymy tölemediler. Nämemişin bärde men okaýan ýerim universitetim spisokda ýokmuşyn, bärde okumak gadaganmyşyn, diplomy geçen okmuşyn. Bolýar men diplom geçmesi men ýoksama o ýany bap işler men ýetdiren gaýdymokmyň bäre men diňe şo ýagdaýlaryny bider bolup men taşaryp göreýin nikahym ýany geçirdim men ýene tamam. Pul geçirdim. Men ýene tamam tapýan pul bilen kimin näme işi bar men şoňa düşünmeýär. Ol näle kanun bolsa yok diýen zat näme zat bol? Kimi desde şo taýda kosun. Olmasa da özüňizi açsyn. Saçyn taşydy universitet bam ýok. Nide bar universitet ýok hiç. Şonun bir killikde düzülür şol. Pul spisekdakilara okap bilýäňiz. Daja şol diplomum Zaviryat eden oklar soňunda ýalňyşmasam. Şolong ýadan kabul eden institutlaryna, universitetlerine daşarykda okumasam, şonun soň gelen soň Zaviryat eden oklar. Şolar ýa problemalaryny tämöňde. Ma ol baram soň men diplom kabul etmesin, olar men nemem däl. Ol men işimde bu näme o ýany garapda işdi mesela men
Ena tam makar. Birine varsam yan yollaşım makar ýöle men bärde men ena tam yan yollaşım ýok. Men bärde kimin arkasyndan günüm görmedi. Näme üçin men düşünmek bilmediň ol nähili kanuny ol. Sen daşary ýurtda sipsakda ýok gerde bolsaň sana pul uğratmak bolanok. Biz näde pul tapmaly bärde de mogolim bolan bizden talap etdi. Näme üçin siz okanyda okandy. Biz näde okamaly? Biz işlärim, pahalym özümde bakalım. Ýaşaýyşymyz opşeýdymyz pul tölälim ýa kwartirada ýaşamyza kwartiramyzda pul tölälim, iýbiçkimizde pul tölälim. Näme edin? Bärde de men dokunaşdan habary ýok diýen pul alýarlarym bar tanaş arkaly ýöne olaň sana hiç gaýtsam kömek etmemin diýjek bolan türkmen halkynda şey hiç gaýtynda hemmeti bulan haramy ýakdan hiç gaýtsy halal sen neme deyin birine kömek edeyin diýen hiç şey ýok. Mysal üçin şöýrdaklaryň bilýärler, mysal ýetimizden pul gelmeýänini bilýärler. Ýa şuňa ýetimizden pul gelen, şolam kösenip bermen şuňa bolan ödüň tanaş bilenem saldyramazsyň şuňa da bir tanaş arkaly kömek edeli diýen hiç zat ýok. Olar gaýtam diňe bir akundan gowulsa açdyrýany bolsa diňe şolaň üstünden ýa. Ya olmada başga radysym türkmen gyzlaryň atlaryň şerden diňe türkmen oglanlar bulaşdy. Men näme üçin ýüzüm açyp çykdym? Men işdatdan gorkmak goýýanmasyň ýurtda öde goýber. Kim näme diýdi şey diýdi. Ýöne türkmen halkyny da eýleýanym, abizatyny türkmen halky. Türkmen halky gyzlaryň eýle gyzlar beýle diýip bizler pador edemler. Şerde de hemmet şonu ýalak. Sen egerde hakyk erkek bolamasyň çykyp prezidentini talap et hakynda ordanmy? Sen ejide ganym türkmen halky. Men şonu diýjek boldum. Görüşmelekeniň de diýýärmi, ýurdu döretmelekeniň de diýýärmi? O gelip taşar ýurtda bir ala çykalan uýalarmyzy bir köpük pula bir uzatmarsyň, soňam gelip edýän işi bilen oho bolmanam senilki görüş erkekçe, mertçe Türkmenistan ýurdu gülýal derejä getir, erkeklik borjuň ýerine ýetir. Ondan soň görüler belki biz şunu çasan şular ýarak mümkinçilik öğretdik. Ayarlarymyz, uýalarymyz keselmedi ýaly. Hökümetimizden gollaw berdi. Ondan soň sen şonu ýaly etseň, belki bir derece tankid etmäge esas bolup biler. Ýöne oňa da hukuk berilen, oňa da berilen. Şondan soň eteýini ol ayar maşgalan göz şahsy durmuş ol. Ýöne onun şahsy durmuş. O ayarlara ejidi ganymlyk var. İşten giç gelýär. Ya olmasa işe başlyklaryň zatlaryň uporka etýär, zat etmäne etýär, başlyklaryň zatlaryň özi gelip alyp gitýär. Görýär olun her gaýsy bir zat ol oglaryň ýanyna etdi, miň ýanyna etdi, eýlemetdi, beýle. Ola birinciden erkim oldun durmuşy. Hiç kim çarawyny takyp oturanok. Sen boýam sen adam bolamyň, gel kömek et. Men sana şunu şeýtdim. Seni şeýden de sen gadyr bilen okdyp aýt, bärde hiç kim nemedi. Dalжына da atjot dalжырma. Ýöne men diýjek bolam haýsy bir normal bolamyň, barp öz ýurduňdan talap et hakyny. Olo biziň halkymyzyň hemme tam jurnal ejide ganym. Ol halk gowy, o ýan gowy diýip çykyş etýärlerim, olaryň haram kanundan sinkiden olan haramlar. Mysal üçin men özüm dokument taýýarlanmada banka barýan, kapitalynyň pul berýän resken dokumentini düzeltýän. O çurda duranyň, sen o zadyň sana gyzyklandyran. Mysal men özüm dokument taýýarlandy. Viza diýip tölew bolýar, men Russiýaga gaýtdym. Viza diýip tölew bolandy. Ejem pensiýa alýardy, men 60 ýaşdan geçen. Ondan oňa näme etmeli bolýar diýdi. Vizaň tölemäni de hak gerek bolýar diýdi. Men öňde de aýlykçy ýok, ejem pensiýa alýardy. Maňa diýär, men ejemiň kartyny alyp bardym, pasportumy zadan alyp bardym. Meni izime gaýtyryp goýberýärler. Näme üçin? Sen näme etdiýär? Barp diýär, ejem alyp geldi diýär. Şeýle diýär. Men diýär, men ejemi ýarawy ýoksuň. Ya şuly men diýdim, men kartyny ogurlap alyp gaýtyp bilenmok. Ya olmasa propiskam bir ýerde diýär, men ýok, sen enen alyp gelmeseň bolanok diýär. O näme zat? Men şol kartyny ogurlap alyp barmajagym belli, ya olmasa men öýümnäklerden ogurynça bir ýere çykyp bilmerim içeride. Ya şol bermejek bolup Müňdereden suw getirýärler da bizde. Müňdereden bar o dokumenti getir, özi gelsin, bar plan ýerden plan spravka getir. Atym kart bardy. Karta her galay pul sap bolýar, pat gursa neme ýok, western ýokdy. Dadım nara 100 gedek bardy banka, men kartym ýapalyp kuýup galdy da. Bir gedek pul çekam okşan. Geldim gelenden maç. Ýene ýakyp çykyp berdirler şu karty. Ben çıkayın ne çıkılıyor? Bak gelmiyor. Bor oldu. Tavulun gelin de. Tavulun iyi yayınlar. Ne çıkmalı ya kresi vasan çıkyan mı? Ha o kresi vasan çıkyan. Tamam. Hadi bay bay. Olya tavulun gelip durun.
Sıkmadılar. Yani biz de hemen çıkar ayarın olmasa. Barmaz. Çıkar göre. Yani hakikatdan hem dişine diyal var, bizde çından hem hakikattan hem kösünçlük var. Şu tayda okuşular ne hemçin onu şonu da korkuşup ya da tavır edişip bin olmanı şular ya da atlar görüyorlar mı gülerler. Sizin anınızda okuşular misal için tankid edilen temalar dinleyebilirler mi ya da şular ya da atlar in olmanı öz arasında gepleşýärler mi? Eden oklar gerek. Gürleme ya. Şunyalar zata men goşuldum. Ýaşýardan ýene bir joglan bilen şunyalar zata goşuldum. Galalary ýanynda da şunyalar aslan gaç gitdiler ama liste problema gerek derdi. Doğru. Şola bolanam neme bek student adamlar da bizim nememizde gatnaşyp görüm. Bek student tip bir ýere gelýär şaýk. Ýadyma da şuna Yok, nemede de bir adını aytma. Ýöne ştaýdak nikini aýdyp oturna bek student tip Ya ýere bäde gelýär. okul häzir bäde giren ok onu öldürün aýratyn siz ýaly saýt bar onu adam aýratyn ifir açýardyň. Ýöne onu da hiç kim giren ok. Wahy. Aýt men çağır men baray. Çağır men Ya baray. bäde hiç kim başga ýerden girýärler. Men taňa mesene uğratyp goýaryn sirkasana. Bolýa uğra tökman menen baraýyn gollog berin. Mesele ýok. O şu da şolur ya bir ayal doğanlarımıza bir da dedi va yardım yapmak gerek var bir öz aramızda bir fond açmalymy şular ya mätäji okup bir her kim halkda 5 teleden oklasınlar o 5 tele bilen ya 10 tele bilen iştadım garyp düşen giden halka adamlara Bäde biz işleýär daýyşgyr özüňizi özüňiz bolýar ýa. Ýöne men de bolýanym. Ýene taňman ýa-da siz baran soň ýurda siz bara ýurda baran soň geleceğinizi üstünmäňsiz näme baran soň Ay şu ýerde näde işlerlerimiz açarsa baramazyn soň okup mugallim bolsak bäde. Şeýle işläpdi Gurbanuly Berdimuhammedowyň arkasy bilen diýip. Şolaplara Bizde şol ýanky şinýaly has ýagdaý hemme kişiler aýdym bilemok bizde miňler çöp student bar bolun güýjümiz ýetdiginden şolar ýalarak okuwçylar golluk kömek bermek ýaly proýekt bizde de bar nihip bolsa şolar ýaly pikirler düşünýär etjek bolýar etmelem ýöne конечно her kime näýelik derejede kömek edip bilerse ýöne okuwçy diýeniň okumaly. İşçi diýeniň işini etmeli. Yani sen hem işçi hem okuwçy bolýan ok. Şo hatlara düşünmeýän biziň hökümetimiz bar. Yine de gidip şu taliplere golluk bermeýän iňolmany şolaryň wiza kartlaryny, westernlaryny düzeltmeýän yine de gidip içiňiz ýansyn. Ölseňiz öläýin. Näme bolsa şo bolsun size diýen manyda Aşgabat City proýektina başladylar. Düýnüňnükde Triwede de görkezdiler. Şonuň fundamentini goýup başladylar. Ol bilemok 10 milyar dolarlyk proýektmi, 20 milyar dolarlykmy özi şol näçe bolsa da şoň bahasy şonuň ýarsyna düşýän datdyr ýöne 5 milyar dolarlyk bolsa onu bitkendir, 10 ýete 20 bitkendir. Diktaturalarda esasy hökümetiň gazancy şular ýaly guruluşyklardan gazanýar. Men prezident diýip eden edip alagadan şu şotdan pul alagadan beýlätliňi bilen ok etik onuň hasaby bar. Hamana şu proýekti şu firma beren ýaly edip görkezip şey dip owurluk etmeli. Yani 1 milyar dolarlyk zat belki 200 milyon dolary bitkendir. Ýöne şol öz paýyny, 10 paýyny, 1000 paýyny goýup 1 milyar dolary bar ýa. Düşünýäňiz? Şoň üçin hem halkyň hazynasy derrew boşak galy. Guruluşyklar şoň üçin edilýär. Eger niýeti halka kömek etmek bolsa, prezident diýen adamyň eder häzir kwat şolary kyn wagtda bir Aşgabat City diýip bir zatlar etjek bolup, daşar döwletlerde bolgusyz bir spektakl görkezjek bolup durmazdy da. Isne, gaýdyp dursun ana sen talip, men işlemeli bolýandyk boldum. Şoňa öňüni aljak bolardy. Şonu etmeýän hökümetimiz bar. Şoň üçin şonda da adamlarda birazjyk oýanyşmagy bolan okmaý. Näme? hiç kim on gaýgysydan misal üçin men düýün ýerden birinji gerek düýün ýerden etýär. Şonda da prezidentiň tarapyna alyp çykýarlar. Çykýan bolsa çıktı şu an men şoň atdep berjek. Näme sorak bolsa maňa bersin men özüm atdep berjek şu Türkmenistan prezidentiniň tarapyny çalýarlar bolsa. Olaryň hemmetiň tarapyny çalýarlar men bilen hemmeten bir
prezidentin arkasından haram para korluk bilen ya başga zat bilen baýat görendiler. Menim mysal üçin öýümde bolsa, öýümde bir agam var, şol ene ejem dädim var. Agam mugallim bolup mugallimçylygy okan, hazır mugallim bolup işleýär. Aýlygyny näçe diýdim 2,5 milyon diýär. 2,5 milyon bolanda 500 manat bolýarmy? O 500 manat bolýar. Ene şol zat näme ýetdi şo ýagda? Men ene maksymmy ol atamy baksynmy ýa özüne bir zat alsynmy ýa öýe mihman gelmezmi ýa toy etmez. Men aýtdym diýdim. Öýlen birazar uly bolun diýsem aýtdy, ýok diýär, puly ýok öýlenmäne diýär. Menem aýtdym, ikinçilik ek diýsem aýtdy, öýüň ýanynda suw ýok, näet ikinçilik ekedi diýär. Ondan men düşünmek bolýar, bize bärde her gala işläp günümüzü görýäs, işledik näme de bolsa hakymyzda berýärler. Yani o ýandaklar näet gün normal bärde gali iş bolmasa, ikinçilik bolmasa, näet gün normal men şoňa düşünýän, ondan bilen hep kadar diýärler. Dünkü Gon bağışlara çelli arkada şokrati ol bağışlar her gün o kafeden o kafeye çıkıp oturanlar bizim näme Türkmenistan diňe bağışlardan baratdan en atası ýoklar var mysal üçin bizim owamyzda meňem makamam professorlar bardy. Yani bilmedim. Gerek soruňy ýa-ni nädip beklenmeli, nädip diýilen soruňy men saňa bir zat aýdyn, şu hökümetde de şu soruňa jogap berilýär adam ýok. Türkmenistan hökümetiniň içinde senin şu berjek soruňa da jogap beriljek ýekeci adam ýok, jogapkar adam ýok. Yani hemmesi da ýöne diňe halaldan görmeli, daldyňa prosentina pul bermeli ýa bolmasa başga zat etmeli. Bar birini azar bermeli şeýle maýap bolar, prosentina pul bersen, ýa bolmasa başga bir haramçylyk etsen maýap bolar. Halaldan men bilemok. Halaldan bir ikinçilik etip baýap bolar ýa-ni başga nämeden baýajak, oňa da suw ýok diýerler. Halk näde gün normal bärde diňe otaýdy ibarat bagşalardan näle başgalaram barýar. Şol ýegerlerden ibaratlar. Ol bağışlar bizi sattılar, bizi halk sattılar gynansaň. Soňu dişýärleri bizi sattılar, biziň arkamyzdan gazandylar, toýlarymyza gelip $1000, ýani 100 milyon, 150 milyon, 200 milyon pul alyp biziň arkamyz bilen gazandylar da ýene de gidip şol prezidente hyzmat etdiler, şolary golladylar. Şonuň dowlanynyň müdiri ýene bir zadymydyr, şoň öňünde durup arkada şöhrat, janyň ömrüň uzak bolsun diýip goşgular, aýdymlar düzdüler. Amana halk şonu söýýän ýaly edip halka binamız bağışlarymız şolaň öňünde aýdym aýtdylar. Menem şoň üçin arada çağırış edip oturup häzir medýan biziň halkymyz eger diňleýän bolsaňyz Türkmenistanyň içinden hem diňleýänler bar. Udaýa şükür biziň maşgalamyzdan diňleýän. Men aýtjaklarym çağırmaň şolary toýuňyzda ýene berýärik çağırma. Gelmesin şolar. Eger sen halkyň arkasynda durmaýan bolsa şonu çağırma. Gidin dol owaň içinde ady, sady çıkmadı, talantly ýaş bağışlar getirin şolara berin puluňyzy. Ana ýene bir zat mysal, bizde hazırda Türkmenistana dollar gadagyny dogurdan Türkmenistana dollar satmak bolan kanun boýunça dogurdan bizde dollar ýapyk. Opşety. Yani onu näme için ýegerden soýma ýegerler dollar seçe. Hani niden onu bizde Türkmenistana opşety dollar gadagyna, olar niden alýar dollary? Niden seçe şol? Aýdana. Şu men soragyma jogap berdim. Ya doğumuzda şu nemeler yetim mysal üçin en atada bakuçy ýoklar. Ya bolmadan ha men agam bolup men hiç tadım ýok da şurdaýdy. Hiç iş kazanç ýok. Agam şu 2,5 milyon aýlygy bilen, şu 500 manat aýlygy bilen nähti görmür biziň. Ondan kula 5 kilo un. Adama aýda 5 kilo un. Ol sen tiňe çörek bersen 5 kilodan, tiňe 5 kilodan köp berä. Ondan nähti görmeli. Ha ýok. Sen şu jogap berjek soragyň bar. Şu mümkinçilik bolsa Türkmenistanyň telewizionyasynda oturup alagadan ana arada Mir 24 mü şu kanalda prezident soragy jogap beren ol oturda. Men ana şonýal kanallarda oturup ýine studentler bilen gepleşip geçersin. Ýine Putin etýär. Rossiýa döwletiň prezidenti jurnalistlerle. Şolar ýaratdy. Taliplerle görüşdüm şol gelsin salışýar gelsin. Ama özümüz bilýäsem bir ýerine taşary. Ondan biziň Türkmenistan prezidenti Gorkok men boýamam ýanyna aýtdym. Gorkok bolmasa o bir prezident taşynda näçe maşyn aýlanıp görsen, normal adam bir eten zadyň özüňe uwerin bolsaň, hiç haçan adam etip ýaşarmyk gelmeýär. Yani bizim halk jogap bererken ýa-ni tarapyny almaýar. Men çıkarym şey diýip, sen çıkardın ýa-ni başga bir hiç kim şey diýip çykmaýar. Mysal üçin ha men özüm
Çıkıp yüzüm açıp çıkıp men näme üçin iştatdan gorkym ýok. Ämetden bolsa ýadasyn. Bagar hakykat egilerini bilenem hiç kaçan döwülmeýär. Döwüp bilmeýär. Ýöne men çıkanım bilen sen çıkanım bilen başgalar hemme de gorkup gaçýarlar. Ýogsa biz hem şolalım ýa biz başga hiç kimin ýamanlygyny aýtyp oturamyz. Halkdyga deň hukukly bolsun diýip oturýarys. Nide Devletin Türkmenistan'da jurnalistika ötönova düp maniyeti şu. Jurnalist diýenler prezidenti yani şu yurtlarda da hem yurtlarda da bir yerden gidip baraka gelýär, uçordan şonu ya gidip baraka soru berýärler. Şolary ýalyp jurnalistika bolup ötse şu prezidente soru berme hukuky bar. Şu prezidente şu soru berilse men pikirimçe o prehilek cevap verme mümkün ýöne cevap berilmez mi diýen. Näse ýapar sanak nemeleri çykdy da protokollary TikTok'ta hatta da var. Samolyotdan maliýa müsaade näme maliýa diýip prezidenti şeyde binamız olup bir 10 klada aşık oturup çıkıyor. 10 klal men bir parmağımla oturacak. Olga 10 klali doğru yüzülerini götürüyor. Näme zat niran maskaraçylygy şu ýerde dagam gezer ýa da kimin ýanyna barsa. Näme üçin siziň halk diýdiňe ýurdundan gaçça öňler diýe öňkü prezidentiňiz Türkmenbaşy waka diýe hiç gaýdyňyz çykmaýardyňyz diýe Türkmenbaşy gaty gowap barýar halkyna o wagt hiç kim çykaran ok. Daşary ýurtda. Hiç kimin çykasam gelmeýärdi. Ol gaty gowap barýar diýene şonda da bilemok şoň tarapyny hiç Olam soňa waka täze uğradı bolýany. Bul mundan meter boldy. Olca bulaştırmaka gitti oluyor ama aslında gitti oluyor. Yani bu kol net taşladı. Hadram ne için yollar açana? O gitmedi, onu uğrattılar. Uğrattılar diye. Bizim prezidentimiz gorkya yolu açmanı. Gork. Lale, salam. Salam. Sana burada soracaktım, sen Orsiyet'te okapıyorsun ha. Yine yanına gelmeyeler mi ya problemanı görseler kaçarlar diye ama Türkmenler yaman kanon yanakları yine Türkmenler toplanyan size sapak verýändirler. Например, rusko yazıktan hemmeniz bile alýandyrlar toplap bir problema bolsa hemme zatları alýarlar bu daşar ýurtda inostranslar alanda şonda şunu zatlar gurrun berýärmi? Bizde hiç kim ne tolka ben bizde olur ýalyk näme ýok. Üýşürlýän dagtlar, eýlen beýden dagt ýok. Hiç ile bizde üýş. No pat fakta zatda okan wagtyň rusko ýazykda soramayýarmy Türkmenistanyň nämesi ösüşi barada, nähili ýurt barada olar interesowat etýär, köp ýerleri bilmeýär Türkmenistanyň nähili halkyny, nähili bir ýurtdyny. Novostlaryny eşdemokdum. Wapşe men gyzykmaýarym. Goý şu biderek zatlara bolar bolmaz zada nerem oýnamaýan hep men hiç ile eşdemokdum. Arada şo bir nemedäki çagany öldüren eken bilýärmi? Ha. Ama şol görüş tutan çagany öldüren ekenler. Maňa aýtýarlar, işleýärler, iştäkler aýtýar. Sen niýe? Süleyman Tursunbaýew mi? Awa, şony. Men o zatlar daşy görmeýän, gyzykmaýanam YouTube'a girmeýän de Türkmenistana biderek nerem oýnamaýan şu ýerde iştäkler özler aýtýar şo çagany näme üçin öldüripdiler diýip. Men aýtdym, näme oldu kady bolsun internetde şoň ýazyp girip görsem ola zatlardan şeýde näme çykdyň soň. Menem okap gaýtdym da Orsiyetde. Şonda sen aýdan ýa meňem Türkmen bile okayan kursdoşlarım vardı. Bile girýärdik, naprimер, sapaklarda ondan soň inagda öz ara gurrun başlaýardy. Ine Kitaylar zatlar girýärdi, olara diýärdi, "Malades, siz okaýanyz Türkmenler, siz barany tupoy" diýdi. Menem ondan soň şonda aýtýardym, näme üçin bize şöý diýip aýtýaňyz, sen aýdamok diýdi, maňa hiç kim çorun diýen, o kadar çorun diýendir Türkmenlere. Yok men sana aýdamok diýe, sen diýen aşy zivizdan malades zat diýurlýardy. Ondan soň gurrun edip başlamakda başladı diýärdi. Aýtma how diýip oturýardylar da sapakda. Menem bolsa aýdyp berýärdim Türkmenistan. Hazır hem halamaýarlar. Elimizden işlemez aldyňyz diýe sizlere diýip diýär işlem haqqy düşküdi diýip berdi de bizler halanyk. Meni şu ýerde halabaýar. Onun işlemeye mümkünçilik vermeýär. Raz biri eşdaýsa mogolymyň birisi eşdaýsa srazy barýarda Kanadadan şu işläp ýör şuňa şu viza berilen diýip sraz dopros uğratýarlar konsulosluğa diýär işläp ýör uğratýarlar. Bizde işleýärlerimizi bilýär. Ýöne azyrak bilerim. Häle men diýen şu nemelerim bolsa, şu başga orslaram bolsa, Türkmenistan prezidentinden şu diýende mysal üçin ýerden pul geçmeýän zatyny bilýärler, işlejek zat şunýa öýden pul gelen hakdaýdan aý bolýar, size de kyn eken diýip ýagdaýymyza düşünýär. Ýöne men diýjek bolar, näme üçin gelip 7 ýat ýurt bize kömek etdi, özüňiziň ýurtdan hiç de kömek ýok.
Vot bizde şu kömek yok. Yönü bizim halkımızda da şu zady zaslujul Kömek etdiýär de almalylar потому meýdanok. что Halkymyz kömek almalylar meýdanok. Özüniň öňür bilýänlersiň, gaýtam sen iş öňürýänlersiň, berkim gözüň Şöyle öňür. şey diýerler, bärde diýerler özüň görseň işler günüň görüp bolýar. Men bära işlemän aýdym. Men okumany etdim. Men okuja. Doğru. Yine naprimер da men Hudaýa şükür hiç pul tarapyndan, finansal tarapyndan hiç kynançylygym bolmady. Aýda maňa geçip durýar diýip. Haýtyny Serdara ses berjekdi. Sen özüň ses beräýmediň bizlere ses beren ýoksa Serdara. Şonu gürleşýärdik naprimер men sapakda polny period aýdyp berýärdim ondan soň täze okap inni okuk törük gelen häli kellesi ösmän duran ýurdun zadyny bilmän ýören çağlary bar indi okuk töründen gelýärler hiç zat görmedik etmedik başyndan hiç zat geçmedik ay olar Gülaly Gülistanyna edip aýdyp berýärdi ondan soň menem başlaýardym ana Gülaly Gülistanyna bolsa sen näme üçin menden garzyna pul soraýan diýe näme üçin puluny töläp bilen ok diýe näme üçin kartyňa pul ötenok diýip aýdyp başlaýardym ondan soň zatykat edip imsin ýuwaşlyk ondan soň soraýardy maňa mugallimlerim soraýardy aýdyp beren diýdi men aýtýardım pul berenok şunyana aeroportdan geçirmän durýanlar gynap durlar diýdim alýarlar telefonuny barlaýarlar diýdim başga bir jelepçilik etmäge gidip barýasyň diýip aýtýarlar diýdim her zat edip görýärler diýse oho diýe şunyana gastarstwaňyz mı bardy ho şunya gastarsan onu näme diýeler bilenmi aýdyp berme näme ho diýe bizim diýe türkmenler maskara sen itakuş diýdim maskara bolup ýörsiň diýdim her gün diýdim seni da Kanada çağıryp diýdim puluny töle diýip diýdim ýakandan eňsengden tutup durlar diýdim seni atçyslany etýäs diýip diýdim sen diýdim şu taýda maskarasyň diýdim näme okumaga geldiň puluny töläp bilmeseň diýip şöý diýdim seni maskara etýär diýdim näme üçin diýdim bu zatlar aýdyp bermeýär şuda bu hemme kimen bilsin en azından ýagdaýyňa düşünsün. Ýagdaýyňa düşünmeseler diýdim seniň diýdim her gün diýdim baran diýip diýdim ýöne diýdim çorun diýip diýdim ikide bir dekanada sokara diýsem ay diýe şonu da diýe aýdyp berme diýe başlady diýe ýegenler diýe ýamanlap diýe. O diýdim men ýegenleri ýamanlaýyn başgasyny ýamanlaýyn diýdim. Bu gözler görýär şonu da görmedik esallar gözü kör bizim türkmen halky hiç kim hiç Awa ýörýärler ondan mundan kar sorap maskara bolup ýörýärler puluny töläp bilmänler ýöne aýdyp bilmeýärler da şunu näme üçin bizim enemiziň atamyzyň pulu bizim kartymyza geçenok diýip bilenoklar da oglanlar bar doýup gitdiler da köp tanayan oglanlarym bardy 4-nji kursda mysal üçin ha bizem aýtýardyk şol menem pat kursa wagtym aýtýardym men ýygyňdan pul gelen okdy pat kursa wagtym nemetmeýärdim da men okuw gatnamagym işleýärdim ondan soň maňa aýtdy ýok da hande başgalaryň ýerine geçip dur näçe ýemine sen ýerdiň geçenok diýip gaýtam ýene meni istýärler tebe olar tanyşdylar onu geçireyim men o tanışym ýok ana şol Ama men ýöne finansal tarapyndan hiç gynanmadym. Ýöne olaryň tarapyny tutup men aýtýardım şu dekanada alyp girende görýärdim o потому что köpüsi bilen okdam orçça gurlamänem bilen. Bir paylaşalım vatandaşlar. Откровенно aýtýardım. Izinden pul ötenok ene satysy normal жизньde ýaşanok diýip aýdyp berýärdim aýlyklaryň şunu ýana oňat däldigini zordan çöreğini tapyp ýörenni ertesi bir gün işläp adam olsun aýagynyň üstünde dursun diýip uğratdylar bir taýa gelip pikir etmän pul uğradarlar diýip işlemeseler puluny töläp bilmeýärler siz işlenleri de azrak düşünjeli bolunlar diýip men mugallimlerime aýtýardım onu ýana gaýdan wagtym meni berekella diýerler ýöne taraplarını tutan wagtym ýöne Türkmenistanyň içindäki bolup duran hökümetin etýän oýuny aýdyp berse o bizi diýe maskara etme diýe o sen itakuş maskara edip otyrdyň öz-özüňi da Yes, dünya bilýär maskaradyň we dünya bilýär dünýäde çykyp dura prezidentiň aýly bolýanlary Türkmenistanyň halkyna gynanç bildirýän dünýäde çykyp duran ne tolka men ne tolka başga bir dünýäde wapşe ýerde çykyp duran. Ýöne boyun ala gelmeýär. Hemme ýurdam tanady, hemme ýurdam bilýär. Okumaga gelse Türkmenler diýse oje hemme ýurdam aýak kaldyrýar o diýe bular diýe puluny töläp bilenoklar diýe işläp ýörler diýe okuwa gelip bilenoklar diýe. Bäde de Türkmen bolsaň kabul edilmek çağırmak goýar diýerler biziň okaýan ýerimizde. Gelsin ýa birinji kontraktyny tölesin ýygynyň ýasan bolmasa da men kabul etjekler. O diýuş bar diýuş. Heret günnün o awçyny görýärdi, awçydan gidilenjek bolup kellesin gumasak gäre bilen göwres başynda duran. Şol ýaly birkiler kellesin gumasak bara aýtma ýaýratma görmesinler bilmesinler diýe tagym göwran garşynda dur emmek görüp dursaň näme diýip. Bir aýtaly, aýtmaly.
Şonu bilmeýän nämesinden gorkýan napyrmen prosto primer da oturan ýerinde sapakda auditoriýada oturan ýerinde senden başga hiç kim ay bor diýeli sana hökümet gelip azar berdi gorkýan bolsaň auditoriýanyň içinde senden başga iksany Azar berýän bolsa Türkmenistan'ın prezidenti ya başka bir azar verýän bolsa gelip bersin, şu ýerde azar bersin, gelsin men adresimni boy soraty, men ýet uğraça gelip şu ýerde azar bersin. Ozan azar bermek näýledigini urpajykmyn, ýöne olar Türkmenistana diňe tanış bilen bärde bolan, ol tanış. Azar berýän bolsa gelsin, şu ýerde azar bersin, menim edenine ýanaşyp berip görjek. hiç kime de azar verip bilen oklar gülälik. Adamlar var ya özün hakkını hukukuny talap etseler yakasyny var ya yırtıp uğratsalar hiç kim misal edip bilen ok ýöne şonu bilmeýärler tupoýlar şonu bilmän üçin häli bukulyp gorkup agyzyny ýymyp dymy oturýarlar da. Näçin şeýitde bar. Haş soraňyda jogap näme üçin türkmenleňem hemmeti bir tekden çykyp olar men ýerinden pul geçenok ya başga da dedenok diýmeýärler. Men şu soraňyda jogap berjek şu wagty. Ol başga menden neden taýjyň tanış ýok, ýa ýene birinden tanış ýok. Galanyň köpsine tanış bar. Olar ýerinden pulum geçirdikdir, başga da adam etdir. Olar aýtdy men niýe bulara ýaşlyk etnäme deň bular. Näme bolsa şol diýe men onuň o pulu alyp öýüme uğratsam ýa özüm alyp galsam, men şolardan üstün bolýan ýa türkmenleriň boljak seni birini basalak geçecek. Ol üstün bolýan aklyň bilen bol. Sen o haramçylyk bilen üstün bolmaly diýilen zat ýok hiç ýerde. Ýöne türkmeniň halky ösüp barýana basalajak, ondan özü ösjek bolýarlar. Bizde şonu ýalaklar. Hiç kim birinin tarapını alayın, yoksa birden bir ağızdan çıksa, boýmam alyp bolýar. O ýagny da mysal bilen nädir ýerinden pul geçenok ýene bir gör diýerler bilen meňe tam çykyş eder, başgasynyň çykyş eder. O aýda tanış gözler $500 goýup oturan kömürem çykyş etmekde olup başgalardan üstün bolupdy. Näme üstün olup da niýdak ýok garyplary ýa bolmasa ýetim ýetirler öz bilen deň göresi. Kimiň deň göresi görä? Hiç kim deň göresi görmeýär. Hemmediňe basalak geçeti geldi. Bizim halkımızda şol düşünýär. Onuň üçin hiç Daşar ýurtda da nemek mi ya? studentler ýaman kanda şolar bir ağızdan wara gowuk edip bara sesini çykaryp bolmasa sorasa wara döwlet şonu okutmaga borçly. Şoňa her ay pul uğratmaga borçly. Sizde de vardır Afrikalılar, Iraklılar, Irak Osman duran döwlet şolara bilýänmi aýda $1000 ýany $1200 ýany budjet pul töläp oturýar döwlet şonu okumaga uğratýar. Magistrina metýärler olar, aspiranturyny hemmesini haýsyna garasaň okap ýörür döwletinden pul gelýändir. Ýöne türkmeniň izinden şöýtip gelýän ýokdur bir döwletde. Döwletiň başynda oturan adam ýok patamuşda. Ýöne başgalasy bilen keyp etýän adam bar. Eger döwletiň başyndaky adam bar bolsa-da, şu taliplerimize okudurdy, ilmli, bilimli adam gerekdirdi. Ýene ýalandan inglizçäni öwretýän diýe öwretýän üksän mugallim sokýa okuw. Şo diýäňä sen şo okutmana borçlu diýäňä döwletçilik sistemaň özünde bar. Sen merkezi pereçliğine var ýa-ni konvertasiýa etmek. Puluňy türkmen puluňy daşarut döwlet puluny konvertasiýa etmek. Şol döwletçilik sistemanyň borçy. Yani men döwlet diýip oturan bolsam da bir hökümetiň baş tutany diýip oturan bolsam men şonu edäýmelimen. Başga nemem ýok. Şonu etmek üçin hem ykdysadyýetyň başy bolmaly, ykdysadyýetden ökdüğü neme bolmaly. Yani şu zatlary sen döwlet diýip oturan bolsam ay men başaramak diýip alagadan ýapmaklyk ol seň eýem döwletçiligiň sistemasyndan çykýan sen. Sen döwlet dolup oturan manysy ýok. Eger men ýene öz günüňi etjek bolsam sen döwlet dolunyň adyň döwlet bolup galýar, bu döwlet bolup galýar. Şoňky halk doýdy şu sistemasyndan hem doýdy. Ya biraz sistemany hem geçtim özlerinden doýduk bir ýok bolup gitmediler. Men prosto içimden bizde o hojaklar Ölüme merdivmedi da şola nemek üçin kebel bolup ýapdy. Öler diýip beýdim sonunda ma ölmedi da. Ýaman ölümem ýok. Ýalar bolan ýaman ölüm ýok dogry aýtýan. Ölümün dilediň adam ölmez o edenlerini ýaşamadan çekmän gitmez o. Onu Allah Taala bilip saklap oturýar. Şu wagty gel heýter kimem bolsa näme soraň bolsa men jogap berjek. Hani bir türkmen paňdy berden arkadan altyny ýaşaýan bir gowdy men taňa jogap berjek. Heýter wa bolsa sıksın. De şu adam ihman goşuljak bolýar. Menem komentarýany okap oturmak şu wagty ýazdy. Heýter ýatyp ýa-da bolsa soraň bolsa bersin men özüm atjak berjek. Näme soraň bolsa. Ýa-ni diýen ýaýlym soraýa.
Gülelek yankı diýen ýaýlymyň sorya ýene oğlan wagt diýdiň, ol mälik dämi? Mälik adamlar da biziň Russiýada. Ana şol men ýanymda. Vay o mälik biziň şuta efirimizden giden o mu şutaýdy oğlum. Onu bilmedim. Yok, İyi ba iş o taýam gelýär. Oň bilen bile efirim etmelilik käram jaň etdi. Bir şuun bir gepleşige däli bolun. Bu studentler şimdi ayağa kalacak bolýan ýokmu Gülalek? Bärde biziň halkymyz goýýar nire Şu taýda münden köprägem bardyr howamy? Gülelek senden sorýarlar. Gülelek Näme senden sorýarlar. Bayat 877 sorapdyr. Nura Gülelek nädip gorkusyny ýeňipdir? Şonu aýdaýsyn diýe. Men nämeden gorkoýum? Men özüm gypram bu. Adam hemin 2 dakika çıkayım taganyma geçip. Kim olasın men diňe bize yaradylanda da diňe tam şeýle terbiýe. Yaradylanyň näl yaradanyň gorkmaly diýdi. Hiç kimim Allah däl maňa. Men hiç kimden gorkmam. Nämetden bolsa hiç kimim maňa Hudaý meni gorasa boldy. Men adamdan gorkýum. Ana bir haterin geldi. Bakan haterin geldi. Salam. Salam. Näli Gülalek gomy? Hudaýa şükür, nasılsınız? Hudaýa şükür, hater diýeňmi maňa? Hater diýdim, benim gözüm açyldy da. Haterly edeýin saňa, dronda soralarym bar. Nämeden ida bolýar sen düşünmedim. Bärik çykyp bir zatlar aýdyp berýän. Kimden ida bolýar sen? Şu wagt student diýdimizde näme üçin pul geçirok, näme üçin kontraktymyz telä bermeýär, hemem näme üçin Türkmenistana deňlik ýok, näme üçin para bar. Şu soraglary. Düşündüm, bari şumu indi. Bar problemaň şumu? Bar problemi diňe ne tolga men näme dedem bar. Mysal üçin ýene ýazdyň. Gerekli yerlerine yazıp gördün mesela konsolosluğa yüz tutup gördün mü? Kim dinledin seni? Hiç kim men dinlemen ýazarym bilen kim dinleýän? Sen yazıp gördün mü? Biziň öýdäkiler aýdyp otyna men dädim kartym ýapylanda banka 100 gerek bardy. Bir gerek hemişe bar ya kartı açıldı diye men bärden jaňatdan kartyň açyldymy diye ýok açylanokdan ýene bar ya. Ýöne şey diýip ýalan gurulaýarlar bankdakylarym barsam şonu ýalyk. Hiç kim ardyň bilmän bankyň başlygynyň ýanyna da ýerip gördüm men gyýdym näme ajalym bölümi diýip ýönetin hiç kim dinlän. Kim dinlän diýen? Bir de men ýani ýene tam men hiç kim dinlemeýär. Köpçülik bolmady alyp. Ýok. Düşündüm. Soň indi bärik gelip üfere çıkıp şu zatlara aýdyp berip şunu ýalym peýda tapýan diýip pikir etýän. Ya da näme üçin bärik çıkıp ses berýän sen? Men näme üçin ses berýän? Men näme üçin ses näme birinciden näme gorkoýum. Men dogry bolan zatlar aýtdym. Ýa-da nosa aýtar. Men isteýän dadym diýme hemme halk şey diýip çykdym, hemmemiziň dilimiz biriksin. Şey diýip şu zatlary ýeňedi diýen nemem bar. Umydym bar. Düşündüm. Soň gorkaň okmy? Maşgalaňa zarar bererler, özüňe zarar bererler zat diýip. Men gorkam. Maňa zarar berýän bolsa gelsin şeýle. Şu Moskwada ýep zarar berýän bolsa bersin, şeýle gelsin. Özüme soň zarar berjek. Böyle onda maňa näme üçin hater diýdim, şonu düşünem okaýsy. Dursun sen tanadın mı? Gülalek. Hawa tanadym beýleki saýty bar mende. Taganyma bir diýen. Onda näme hater diýen maňa? Yo, nime? Nura aýtdy, menem her şeýle sebetdim. Malazet, dogry etýän. Arzyň aýtmasaňam eşitmidi bular. Malazet. Gyzlar biraz cesur erkekler karanda. Yo, şu adam mysal üçin men kommentaryada da men bir gördüm kommentaryada okaýan hemme goldaýan ýene bir gördi goldaýan. Ama birinciden açyk şunu men 20 ýaşymda men özüm student, men hibarda meňe agam ýa başga hiç kim ýok, men şuýda da bir özüm. Men özüm onum bolup çykdym. Senem birinciden çık goldaýan bolşoň. İkinciden birikse biziň alyp bilmejek dadymyz ýok, men şeýle pikir. Doğru aýtýan, azy bir bolmasak bolanok soňam bara gyzlar erkeklere karaýanda biraz daha yürekleken. Men şonu zamçet etdim. Çıkadılar hem yüzü bilen, aýdadylar hem eşidediler hem malazet Gülalek. Sizler bilen garz etselemiş bizler. Şunu tek çıkınlar, korkmanlar. Korkup şu güne geldik bizler hemmemize.
korkup bizden başımıza sallar gelip. Aytdım şunu aytdım. Bana aytdı YouTube'dan görüp uğrat dedi. Benim özüme sirkatını taşladım ağıma. Ben o yana haberim yok da o yanda YouTube yapıgan ola. Bana aytdı berdi dedi YouTube yapık dedi. Benim aytdım ey dedim o yanına dedim her kim bir dedi video dedim premier'in üstüne ne dedim YouTube'a koy oturlar şoň için yapandırlar YouTube'u dedim. O da atlara aytmaz. Yani için yapanlığının demek näme hykydygy var ya onu yapıldı şol dedi. O yanaklar sebäbi gorkya olur. Вообще de gorkya çıksın. Sizinle gurur duyuyorum. Uyuyorum. Sizin bilen gurur duyuyorum. Türkmençesi näl bolýar? Size buysan ýa. Buysan ýa. Bolan bilmez bir ne tip bolsa. Zatlar esrar bolar dinne tolka men bärde kuzum. Ola bada her galayn hami özme nalayan ýerim ýa kagay taşary urtda bärde işin günüm. Ya Türkmen men şoňa haýan. Mysal üçin konkurs geçirýärler-de aýtýarlar, ay studentlere kömek berdim, ýa bolmasam pul ýoklara kömek berdim diýip şey diýýärler. Mysal üçin hiç gaýsy oýlanyp şu Türkmenistanda bardyr, ýetimler bardyr. Daja şolaň telefon almana puly ýokdur, bakyjysy ýokdur, şolaň daja telefon almana, internete girmäne ýagdaý ýokdur diýip bolýar. Men kim oýlajak Instagrama girse, tensir telefonu bolan adam garyp bolýar diýip men aýramaýan. Adam diýip. Ýani olar diňe hemmeti etýärdiň göz üçin etýär. Telefonu oňunda foto etmek üçin etýärler. Etýär, sen ýaşylyk etýän bolsaň, bakyjysy ýoklar, telefonu biziň owadan bar. Telefon, knopşyn telefon oturýarlar we başlaryň öýüne bar. Şolary kömek et. Sen ol Instagrama girip, ol internete başgalarda sarplaýarlar, puluny şoň üçin sarplaýarlar üçin bermeli däldi. Men diýjek bolan gün gaýgylar bar, şolary kömek etmeli. Ýöne hemmeti kamera, ne çıkış etýärler, men diňe şonu bilýän. Soňam şunu ýaly bir zat bar, bilelik adamlar bilen kösenýän wagtyny paýlaşmagy çekinýär. Adamlar gowy günlerini paýlaşýar. Naprimер, köp adam ay dostum bar, düşmanım bar, üstümden güler zat diýip şu zatlary paýlaşmagy birazjyk çekinýär. Ondan başga da soňky wagtlar ne biz Türkmenistanda kynçylyk bar, işsizlik bar diýip paýlaşyp başladyk. Türkmenistanyň içinden men zamçat etýän слишком köp video paylaştılar. Şu bizim aytýan zatlarımızı как будто yalanlayan ýaly. Bilen bu eýen başlar men gördüm başlar çıkıp durmuşlar üçin kim aýol haramzada gazy mene adyna bilen okam gidelim ok. Nämişin gözümüzün görüji sen näme diýär ey görüp liderimiz gahramanymız. Sağam ya bir zadyň sen bilen goýan arkadaşymyz ya. İkinciden meni bir zat var. Arkadaş diýär, mysal gahraman diýip şoňa medal berildi. Näme gahramançylyk etdi maňa şonu düşündirdiler. Men şo gahraman men medal berildi. Halkı köseye yetenek bilelik. Halkı var ya. Seret nämişin medal berýärler. Bütün dünya gurbangylyk eden zatlaryny etme. Daja men saňa nähil aýdaýyn. Göze şaýlymam diýip, göze şaýlymam da çykýar, bilemek bir başy. Masa parva, o masa parva şo başyňa da niýetime düşdi. Ay görüp gülüp öldüm o. Şo da ýaşasam diýdiler. Soňam seret näme diýär? Halky aç, seret halky aç. Daşar ýurtlarda öleni bar, ýiteni bar. Siralyny halky ayağa galanyp bilen. Doğrudan ama o ölenler var. Türkden aça adam öldü. Ýöne näme üçin halky ýetine çykýan aldyrmaly ekan? Bola diriňe ýa çykmadyň, men dirige häzir emeýe çykan ölüňe bir eýe çykyp aldyr. Indi şo bärde öldü, şeýle ýerlerini geçti bara, şu sen tek başga yani 40 yaş adamlarda yok magazet. Hiç kime çoň üstüne çykmaýan şeýerde de bir oğlan ölüp berlendi. Bunu bizden üstüne kim çykýan? Item halyndan habar almaýan. Kim olur musulman bolýar biz aramızda pul jemlenşip musulmançylyk berlet bolýar. Ol ýatak gün biri üstüne çykmaly bolar ha. Ya oň üçin ýöretip çıkma. Üstüne çıkma, tamam üstüne çıkmaya adam onunla geçtim gülerek şolara ne 3 edlotan ne 7'si ne 40'ı ne bir kurban kesip adamlar toplap merek edil oturttu normal doğramaz mı? Adam prosu geldi azap gördü öldü gitti ölüyem kalıp gitti. Nerede ölen bu sosyanda kalıp gitti. Bot
Yine ya gelen yağdayım. Adamlardan da koysun robot bastı. Arkada şahrat tiptir boldu. Öyle ondan uyanıp bana toglama Allah görmedin. Allah. Ve özüm Şu aytdım. artık sofra diyenler hem gerekmez bilelim. İşte ya, Şolar gerekmez. Ondan sonra aýtýarlar da ýalymlakylar aýtdy. Gidimden pul galanyň köpräji işleýär tabi. Aça görme işdetin näme ama ýadyma ýaňmy di. Menem diýen ay biz bir zatlar etip günümüzi görsek görürsek de prezident o ýaşada boldy diýen. Men öňüm aýtdym sen prezidentler nigeler go ýaşada boldy biz bir zatlar etip günümüzi görürsek aýtýan. Äme de içiň ýalňyjyndan aýtdym. Oo. İçi yananın gülküsü da bilinken bilen gülüyor ki wagt dolun wara. Yani içi yananın gülküsü bilinki hakiki. Doğru. Öyle Dige ağlaman, baran zaten ettiniz mi? Gorşta adamlar gürlep başladı. TikTok'ta videolar gören bolsanız. Türk'ten pul barmasa kandy günüňüzü görettiňizler, işleyen işini adamlar hasta açyp oturan. Hasta paylaşıp oturan köp zatlary. Aha ýene bir milyon bir. Şöyle paylaşıp dura. Biz balalar satar, işimiz satar. Her dady ders ýöne şol itin heykelini hökman görür. Gördüm o Cahanpala malades bara. Doğru ayda turpana halkın dili çözülü oturan aydalara näme kazandınız? Karoçy diýip de şo bir saýta ýerdiň daýynç 002 diýip bir näme bar eken, bir oglan bar eken. Türkmenistanda men niýde digini bilemok. Nemede gördüm Instagramda gördüm bolin. Näme diýip prezidentiň atasy öyle gaýdyş boldan da şoňa näme diýip çykarypdyr. Karoçy aýa dokap näme goýupdyr. TikTok'una. Gördüm Ben gel dedim şuna bir yazıp göreyim ne dedim denemesine yazdım. Komentariyasına yazdım. Men yazdım bu dünyada var dedim cezasını alman Allah'ım o dünyada var cezasını alsın deyip yazdım. Olam eylem beylem her yılı Hudaýran vardı bana şey deyip yazıptır. Benim yine komentariyasına yazdım. Sen dedim Kurban olayım adı olanlar dedim baş harf bilen yazardın dedim yani Hudaý deyip dedim küçük harf bilen yazsın. Sen näli haýsyn mi tok haýsyn etip tokadın näli sowatdyryň ýazýan dedim. Anha Hudaýdan gorkmayan şo tarapdan belli. Haýsyn şu taýyny işleýär adam bolsa Hudaý Allahny bilýän bolsa Hudaý diýip haýsyn küçük harf bilen ýazar. Kurban olayım adı olanlar hiç haýsyn baş küçük harf bilen ýazmazdy şoň. Bot. Doğru aýtýan. Yani hiç haýsy bilýän. O adamlar hem Huda urup koyuptu gülelik. O adamlar diýen Hudaý urup koyupdur. To etme. Ay ne to etdim o görüm o Hudaýjan ýanda. Ýöne men geň alýanda şunam üçin şonu da şu okuwçylar ýani ine siziň araňyzda ine sen görüşip görürsüň sen bir hatlar düşünürjek bolýan tuwalama men anan ýa sen sorulan ýa-da şeýle diskussionar geçirýänsiň bolun. Näme üçin şo henidem? Bilmeýän hiç kim aýtdy. Sendiňden ok. Sen Mysal ya hostlarlardan gorkýan men bilýän. Biziň en atalaryň üstünde kontrol bar şu wagt. Çağalarymyzyň üstünde en atalaryň kontrol bar. Hökümet kontrol eden ok. En atalar bilen bolanýar. Biziň söýgüýümizden urýarlarda biziň en atalara bolan söýgüýümizde hormatymyzdan ulanýarlar şu wagt. Şonu inni en atalardan nädip arasyny düşündirmeli. Ben burada doýra halim şu Türk memeden Türkmenistan şu Kurban olayım ýanyndakylardan azra Kurban olayım öyle munsaplara olaýmasa tebe ola Kurban olayam munsapet bolmagy Hudaý bolup maga çokulnýan o Hudaý bolup çokulnýa ýanyndakylar şola metýär o halim munsaplar otyr Doğru %100. Kâbirler yaşasında üçü şuna kadediler doğru. Yani bilemok vatandaşlar bir daha edip şu en atalaryň çağalaryň üstündäki kontrollugyny nädip şonu döwmeli. Yani şol bar. Ödem. Misal üçin diýerler en atama ziýan bererler. Men inni şo pikiri wara çüýretdik. Şo pikir ýalňyş pikir. Postlar maral berýärler. Postlarmy nämet gelir, basçet gelir. Eýtdiler, beýtdiler. Şo pikir ýalňyş watandaşlar. Men ina diýip otuň her ýerde ýamaýdan. Maşgalan bilen görüşip otuň watandaşlar. Düşünýäňiz mırdada. Boň şimdi men kiýalak en atasy aýaly çağalar bolan başga da ýerleşdim bu görüşip gören. Dur sultan jymy
başgaları Türkmenistan. Vatan Görüş için gör. şuat. Ey siz arkadağıma nämeler diýäňiz? Yok ol oynadık diýär. Bir minut garaj, bir minut. Vatandaşlar meni sorapsınız. Pirjivat etmeýler. Meň dokument işlerim bar, şolaryň ýüzünde ýürepmen. Skor gelemen nesip olsa, yenem kaldığımız yerden devam edemiz. Bir hepde tek bana müsaade nesip olsa, yaxşı işler alıp bararmız dep pikir edetman. Şonun tayarlığında Gülelik sana hem spasiba gelenin için, koşulanın için, fikirlerin aydanın için bize çok kaytalap ağzımıza. Spasiba. Çünkü tek ses çıkıp dur. Madem bir fira çıktın, öz TikTok hesabından hem öz fikirlerini paylaşıp dur. Böyle bize 66 kişi göreten olsa bir video çekip paylaşsan 20-30 bin kişi göredi. Bilesem sesin boş adama eşittir bilesen. Bu da işte var ya, sahipa madrak östürüyün yani ol çıkış edecek olsun. Burası ben sana da gülelik. Bir de video al, öz fikirini ait paylaş. Bana senin sahipan üstüde fikir edever. Düşünün, başka iş gerekmedi. Bir de özün fikirini ait. Sövmana gerek yok. Konstitüsiyadan çıkmayacak olup hareket et. Söz azatlığını ulan. Şonki tek videoları paylaş. Az günde 3 kez video paylaşmalı. Sahipanı östürecek bolsan. Bizler hem goldumuz, bizler hem paylaşamız. Ben az takip alamam seni. Tamam mı? Şonki tek etsen. Madem bu yola çıktın. Kança köp adam sesini eşitse şonça yakışı. Bizler hem sen arkanda da kansa nesip olsa. Bu da sizlere. Vatandaşlar Gülelik kızımızın TikTok hesabını takip alın sizden. Şonu gollog edelim. Özcüğümüz. Tursotan köp sağ ol gelip fikirlerini aydanyňa. O lokal minnettar. Ana menem şu wagt takibe koydum seni. Her kim gollog bersin. Tagam bir nemeň başlasa rekomendatsiýa düşýärde bar, onsoň ol ýaýrak gidip otur ya. Onsoň sen videolaryny görüp patpiçikleň öz günne men kaşon ýaly boldy 20 näçe günne müňe etdi menki. 20 näçe günne etdi. Yer tutar öýdüm hem Türk arkada arkada beýle çıkýar beren ýerimizde öýdüm men ýanypdyr no eýlen şo tarapynca ziyan yok, yoş uğraşan olur, da olur yanları da uğraşan. Olur için canını yakma, olur haterlar köpsüne hemen diyene tölöglü olur. Tölöglü olansan olur, seni düşündürüp bilen ok, olur senden hem menden hem gogul ya hem megadi. Olur diňe den hok bolmany islänek olur da gow ýaşa aýtjana men türkmen halkydyňa özüm bolsam boldy diýip. Aňarsy birini basyp şoň tepesinden çykjak. Men ýene bir zada aýçyk bolan ol ýetimden hakydyňa onlary ýa başgalarda biz şolaň hakyny ol ýetimden hiç kimi ýok mysal üçin, o bakujysy ýok, hiç kimi ýok. Biz näme üçin şolaň hakyny alyp bermediğimiz üçin bizim şo taýda borçlu diýip bilýän. Benim günahkar diýip bilýän şo taýda özüm. Menem günahkar diýip bilýän özüm. Biz menem şurada kotam men hiç kim kömek etip bilemok. Özüm zordan bolupdy. Biz hiç kim kömek etip bilemok. Men gynanýan şo wagtlar gaty gynanýan. Şo taýda näçe adam açlygyny ölüp otur. Mysal üçin menem dadam bir aýal dogan bardy, bir erkek dogan bardy. Şoň ikisine de nemeden şo bir ustan karaçy ikisem şondan aýryldylar, deňin aýryldylar. Arada 3 aý. Yani men ýandadım şurada men hiç şoň kömek berip bilmedim. Menem şo wagtlar içmeýän. Yani üçün bizim yurdumuzun yurdumuz var, hemme zatımız var, ne için terödün o? Hökümeti dinlesen, için yanmalyarlı, arkada şokrat diýmeli. Bolmasa dönüp golýan. Şimdi bir zat, biz baranmızda sen näme gördün, telefonun çıkalı, men näme görsem men özüm bilmem, men özüm näme istedim şonu görçüm. Näme iş bağlam, men telefonda näme gördüm, ya näme etdim. Şurada men jenaýat iş etdim, şurada taklym özlerim, jedalar men şurada taklarym goýup goýýar. Yani olar iýminde şu wagt men pul galanyp şu wagt ma eýe çykmaýarlardy. Gelip men haçan aeroportda bar men şu wagt ma eýe çykýarlar. Men ma eýe çykanok. Çykýan häzir çykdymy? Men ýerine pul gaçyrdy. Menem şey çykyşat oturjakda. Menem şu wagt 60 adam görüp oturan eken häzir ýeter 60 diýe. Yani gowdan adam gowdan çykyp çykyp oturmak ýöne. Selamun aleyküm. Yo isteseňem istemeseňem siýasata goşuldun hemme kişi. İstese de istemese de ne yurt meselesi bolup gitdi da bu zat. Şoň üçin hiç kimem keyfinde neden ok bu zatlary. Şoň üçin Selamun aleyküm Gülalek. Gülalek bak. Näme? Az menem seni takip ettim. 3 tane takipçin var eken da senin.
Mesela düýün açdym men. düğün açmışsın, tez açmışsın. Sen meni getirecek olsan gir takipçilere, takip ediksiz olsa men 4 günün içinde minden geçtim. Kim doğru yese takip et, olar seni geri takip ediyoruz. Minden geçeceksin. Ondan sonra da mesela Ena Nurazı näme bilen Dur Sultan bilen Türkmençiligi paylaştı. Efire kara sende 3 takipçin var alıp bile misafir edip. Mesela mende de misafir yayını mende de var. Men sana atayım misafir yayını men sen bilen paylaşın. Sen gittan Rusya'da aynı koştu gibi sen böyle çıktığını sen böyle düşüntür. Rusya'daki yöreller olur seni dinlesin. Bärdäkler. Ama näil bolýar disene? Yani şu telefonuna şu Türkmençilik kanal men telefonumda da var. Men sana diýen meniň nomerymy registrasiýa et diýen bolyn sen ikinji hasap atjaňdan ikinji hasapdan meniň nomerymy registrasiýa etdiň onuň maňa kod gelýär menem onu sana berýän bolyn Türkmençilik kanal sende de açylýar da sen ede şuraya efir açyp gurnap gepleşip bilýän. Ýöne men Türkmençilik kanalyny köplenşde akşam saat 9-da özüm ulanyň üçin senin saatlaryň belki akşam edäjek wagtyň gawatlaşmadygy mümkin. İki adam efir açyp bilen ok. Men efir açyp oturan olsam senem o taýda şu kanal açyp bilen ok. Şoň üçin Mert İstanbul senki de bar da mihmançylyk. Ana şoň günü ýaly nemelerini ütkedip ýöne adyny bir opşyrak ada goýmasaň bolan okda yani İstanbul'um derler bir hile Türkmen yani Türkmenistan yani adyny şoňa opşyrak etdiň hemme kişi ulanyp bolýar da şonda. Paylaşmak güzeldir yani paylaşmaly durmuş paylaştıkça göderleşýär. Şoň üçin men ara hiç kime nemem ýok. Gündüzleri daje men şu hasabym 8-9 adamda da var. Häzir minimum 4-5 adamda var. Efir açyp Dur Sultan jeminem kän efir açdy. Şonu ýaly paylaşdıkça yani yok mani suratda nime däl. Sen öz kanalyňa mesur gapdalyndan ýene şular ýaly kanallar açyp edibereliň. Paylaşalyň esasy. Hanjar 234 ýazdy ýok beýtme entek ýeke ödün etme diýen ämän etmeli däl eken. Şunladyň. Şular ýaly efire gatnaşyp taýda edip şular ýaly etme diýenler de. Yani näme üçin etmeliler hanjar ýeke ödün bolany ýeke öz däl jyňyz, gülälik jyňyz eger şu işe başlaşan bolsa bizem şu ýoluň adamsy bolsak hiç kim ýeke däldir ýatdan çykarma. Bäde bilmedim eýdir bäde jo bir nemem şolman görtdiň oğlum tanaýan men başga Russiýa bilen aýdyp çykyp oturun men tanama. Yo melik arada şol ýeke özüm zat tipi bilen pörd bolan tuğulmy bir habarlaşýaňyz däl melik bilen opşy tanışýaňyz dälmi? Ýok benim şu nemede tanama ogundum onça nemede. Tanışyň bu biz gaty bu tanışýar biz. Käwat bir saatla gürleşýär telefondan bilen. Ýöne YouTube kanalym Türkmenistan arnamy üçin YouTube kanaly bar. Şu taýda da şol geldi. Käşke şu taýda şu wagt bolsa onuň efire goşardyk golün görünen okuştaýlar dara. Paylaşyň neme mälige dogrudyň. Yani edibermeli köp sawal gülerek geleniňe goşulanyňa pikiriň aýdanyňa ýöne seniň ýanky beren soraglaryň bar näme üçinlik başdan soraglaryň hiç birine ne şu taýda adamlar jogap berýär ne de Türkmenistan hökümeti jogap berýär. Medya da var aşağı. Kime bir prezident tarafından salat ya da ben şöyle mi kadip ilmi şansım olsun diyelim ben öyle derdim. Öyle derdim yanında adamlar vardı ben günüm efire olsun ben. Adam diyor olsun olar efire olsun mu konservatlar eşte oturur görüp menden uzaklaş başladı bakalım ben ettim. Sen arkandan bir böyle almalı diye ne alıp tamam ben ettim koydum. Yo berde de vallahi berde de bir bir TikToker blogger'ın kanalına girip şular ýaly gepläp edil şular ýaly mihman ýaýyn açyp durup menem girip gepläp başladym bolun meni çykaryp bloga salyp goýberipdir. Ya gözün ýuman günü garaldyp bilmez. Öz gözünü, öz durmuşyny garaldar. Gözün ýumsaň özüňe garanky bor hemmede. Birinkilerim käbiri gözün ýumyp şeýit başajak bolýar da. Görünüp duran zat hakikat, onu sen gizläp bilen ok. Yaramaz barmy bar? Türkmen hakikaten bir salap şoň birini basyp ýenjip şonany şey etsin boljak bolar. Hiç kim birini men ökkemek edýän ýa şu okaýan ýerim dedim şoň ýaly men gatdy neme etdim. Başga milletlerin hiç haýatda monyňalyk ýa-ni Türkmen halky şol mälikin sorasaň şolap aýdyr.
Hiç kim Türkmen halkı Türkmenin gıyaky boy gyzynyň bolsun. Ya oğlanyň bolsun. Hiç gaýsy bir-birine dost bolup kömeklerini görýär. Ýeketin üçinem satyp gitdiler men. Hemmetine maýdaýyn. Käbir erkekleriň käbirim da 97% erkegiň daşy men erkek diýmäniden nemedim. Aýtmanadan dilim baranok. Olan özüň format erkek bolan bilen häsiýeti. Men gyýz bolup men özüme göwnüm ihtiýarly boy berýärmi da bara. Boy erkegiň özüm nime diýen da men. Näme diýsem öz hakkymy talap edip bilýän özüm. Ne şerde de gelýän öz dilimi arkaň şu ruslar bilen düşündirip getleşip bilýän ýöne 3-nji, 4-nji kurt erkek bolup ýa gyýz bolup dilini düşündirip bilmän ýörelerim bar. Bolýa. Yani goşulýan menem ýöne biriňädir strategiýa diýen bir zat bar da, käbir erkeklerimiz ýüzüni açmaýan bolsa, olar birazjyk strategik taýdan hereket edýär. Olam dogry zat, edilmeli zat. Ýöne ýüzüni açmaýan aýdypdylar bar. Olaram etmeli. Olam da sırdan zatlara goşulmaýarlarym. Gorkýar taşa eşitmäge de gorkýar. Sen nämeňden gorkýan? Hakmy hak bolan işdatdan gorkmaly däldik men şonu bilýän. Yalandan gaýdyp oturamyz da, ýurtda urşun diýip oturamyz da, başga da dediň diýip oturamyz da, diýen diýen. Yo, biram näme diýdiňsene, ine Türkmençilik kanalymyzyň TikTok edilşinler ýaly şurdanak videolar biz YouTube'da goýýar. Şonu başda açan videomuzda birincide bir sanak magazinin içinde oturan bir student oğlan vardı. Mene doydum o vize kart hiç sada deyten okusun çoruğu bulalp bolýamyn çoruğu bulanam zat bu mene näme bir diýip oturan bir student oğlan vardı. Men günne şu efirde meni gatnaşak geljek diýip zat diýip şol oğlan soň gitip gitdi da diýjek bolýanym izinden şoňa bahs edilen normalda bolup biler. Ýöne şonu gelip aýdan oklar da soňundan. Senem şoň üçin gülälek saňa eger basşat edilse Hökman bize duydurgun. Hökman aýtgyn. Men sen meni takip et. Bolýa takipden gitme. Liçkadan men häzir size nemäni beren. Öz Telegram ýa-da WhatsApp nomerymy beren. Şu taýdan birden basyş ýaşolar ýazatdyr. Bolsa habar ediň. Hökmany suratda hemmemiz bile uğraşýanyz. Töwreňizde, postlaryňyzda şular ýazat bolsa gelip efirden hem aýdyň. Şonu aýtsaňyz olar ýa elini çekýärler. Şonu aýtmasaňyz şolaň oýuny poz bolanok. Aýdanda pozulýar şolaň oýuny. Şunýaňyz. Şoň üçin olar garanky jaýda şarpyk çalmany gowurýan hökümetimiz we biz şolaryň şo kemçiligini bilenimiz üçin efirden ha menem näçe görüşip görmolyn. Gelýänok ýalbarýan Türkmenistanyň hökümeti. Gelin bir näme üçin edýän diýip sora beriň. Gaýratyňyz çatýan bolsa, gaýratyňyz çatmaz. Gaýratyňyz siziň diňe onnomunno şular ýaly efire gatnaşanlaryň käbirlerine bahs edip bilersiňiz. Mert turp ýüzüňizde gepleşýänler bilen gaýratyňyz çatmaz. Men bilýän şonu. Hep diýseniz siziňki näme dogry, biziňki hakykat. Ondan biziň hukumumyz var şu zatlar aýtmana. O zatlara da biz gaty gowy düşünýärmiz üçin siz bize gelip diýileňiz, belkem düşünjesinde birazjyk bilýän näler diýip ýa-da okuw bilim derejesi pesräkdir diýip ana şolaryň maşgalalaryna basy etmek bolýar biziň hökümet. Olaryň adam saýlap edýär. Her kimeden ok aeroportdan barýan bolýan her kime deň sora gören owa. Biriniň telefonuny göreýän ise birine agam hoş geldin taman bar diýip goýarýar. Şo daş demetinden birazjyk analiz edip hereket edýär hökümet. Şoň üçin men bilip oturum sen tagam özüň gerek jogabyny berersiň olary da ýöne şol basy edenlerine çekinme, gorkma. Biram uzakdan tutgun niýetini, ýagny gıýtka wagtda bir zatlar etjek, bir zatlar bolmagyny isläp, howasyn gaçyryp soňam ýene ýitip gitme diýjek bolýar. Uzakdan tut niýetini. Ýok, aşam bitýär ol, dinim geri otuna eýlen, beýlen, istat elinden gelmeýär. Elimizden konkret dogrudan istat gelmez, biziň halk hiç kim tarapdan çykmady ýöne. Engijek bolanyň halk beýtik gelmän, hiç gaçanam. Yo, halk bolamy ýoş-ýoş. Kim nidi istese geçsin, özümüzün hakkımız, özümüzün pulumuz, özümüz arkayn yaşalyn, iyice işende özümüz arkayn tapalyn, istan ýerimizde okalyn, istan ýerimizde gedelenç edelin, hiç kim bakma bolmalyn. Azrak gözüňizi açyň, haýyş tepden halk bizden. Men diňe şoň üçin çykyş etdim, bolmasa. Köp sag bol gülälek. Köp sag bol, menem bolýan sizi aýdanlaryňyza hemmesine de goşulýan dogry aýtdyňyz, aýdanlatdyňyz, hemmesi dogry.
İnşallah da sizi ýaly düşünjesi gözü açılan iyileşsemiz bola bolsun, köpeli bolsun, şeylelik bilen ýoş-ýoşda şu zatlar bolmaly. Meňem düşünmeýän zadym. Ne şu zatlar sen görüpsiň, näme üçin daşdorundaky kurslaşsan görmändir. Maňa da gazykly şol oturup kesekini ýatan şolsan soraýan şonda. Değerli görýärler ýöne olaryň köpüsi 50% bolsa 50% pul almasa 50% tanış arkaly pul alýar. Olarym ikisini deňişdirjek bolmaýar. Hiç kim özüni birini deň derejede görek gelmeýär. Hemme de birini pedelteti geldi. Türkmen halkyna şonu ýaly düşünje bar. Şoň üçin hem bilmedim. Şoň üçin hem şonu ýaly. Olsa onun geçer, onun geçer. Mak edeýin diýilen zat ýok. Biz Hudaýa şükür işläp özüňizi görüp görüp men o zatlardan näze men her galay bäde. Yani men diýjek bolan türkmen sahnaky, türk dilleri bir zatlar edip biz kömek edäýmiz olaryň özünden elinden işläp gelen o ýa-ni şunu ýalaga çykyşakdan göni ýygnap gitdiler. Onu hemme de bilýär. Bir dakika. Bak Gülelek. Nur bak bu zatlar var ya hazır mesela bundan 1 yıl 3 yıl önce 5 yıl önce bu zatları hemme gorkýatdy da mesela hazine 1 yıl oldu 6 ay oldu ondan beri bilenmi adamların näle akıl düşüncesi östü bak näle gide nesip bolsa bundan 3 yıl 2 yıl sonra 5 yıl sonra mundan da gowaser mesela Utayda hazır Basçada oturan ene atalar var sen çıkma görünme şu tayda hiç gelme işin olmasın katışma diyenler. Mesela bu taydan yol açılsa barıp her zat gürleşip her zat görülüp zat edip ondan son bundan da kendi adamların aklı düşüncesi ösye. Mesela bundan aydalı 2-3 yıl son okumana gaytalar bunun yağlı kösenin bunun yağlı nemetse şunun yağlı çıkış etseli en hatta aydı ya nardan durup doğru etti yani çıkış etti ya. Bizde böyle çıkış adamların yavaş yavaş akıl düşüncesi ütkeye. Iýminde şoň üçin çıkaran noktaşlar ýurda, bizem falan okýurda. Iýminde şoň üçin hem İmmini şonun için. Bak näme üçin bilen immini şonun için adamların akıl düşüncesi ösmesin adamlar baş kaldırmasın deyip o birinci çör organ östürdü adamların gözünü organ korkuzdu. Organ gelip näme etse etti veli organa karşı gelsen näme ettiler aldılar türmeye bastılar. Adamların gözünü korkuzdu. O gözünün korkusunu bilen ayırma için bunun ýaly çıkışlar etmek adamların akıl düşüncesini östürmeli. Azacık zaman bilen adamların korkusunu ayırmalı. Bizim taraplarımızdan hem azrak kösenenler çıkaymasa, bolmasa ol izinden edip buna şarkalı 500 dolar gelip durun, başka edip durun. Men 100% garantiya geçecek bolun. Olar adalat edip hiç kayıttan çıkış etmeýär. Yok, olaram 500 gerek. Wagt gerek. Olaram 500 dolar, 1000 dolar, 500 dolar berip ahire mesela maz aydalı men 500 dolar berip men günümü göre oturan bolsam, işimi bitirýän bolsam. Sen öz hak hukugyny dilep işini bitirsen men özüme sora berýär. Durgany mesela bu göz özünün 1 manat pulu yok. Öz hak hukugy bilen ýoluny tuttu. Näme üçin imme ikimiz bir ýolda barýas? Näme üçin men pul berip günümü görmeli? Men de kelle masala ne? Men de hak hukugum mende de var. Adamlar yavaş yavaş össe, yavaş. Umar hoş geldin, geçýärsin. Ama ümit etdim ve bizim halkımızın bir zatlar enimizden gelir deyip, halkın bir zatları bazırak gözünü açar deyip. Şu şeydi şeyle burada edelim. Gülerek. Ben haýyşdym ma, şeydi komentaryalarda prezidentin tarapyna alıp ýazýarlar, bir haýyş etýän sizlerden şolaryň bir berläp goýun. Bir zatlar edemsen şolar bilen bir urlaşalım. No. Şu komentaryalarda esasen şolar ýazýanlara bir hem ýerde mene görsem jogabymy berýän TikTok'umda da ýenemde de ýöne men ýetişem ok videolarmy ýazýan käw haterlara ýöne ýa söwüp ýadan o post görýän. Gülerek gel şeýle edeli. Sen şu taýda okuyan ýerinde okuwçylar, talipler bilen gürleşýän bolsaň, gepleşýän bolsaň da şolardan sonra näme pikirde, ýani psihologiýany öwrenjek bolýan-da meňem niýetim şu näme üçin şu zatlardan uzagrak durasy gelýär, gaça durasy gelýär, näme maksady bar? Ýani gelecekde şu dymmak bilen şu meselen 5 ýyldan soň nähil görýärkä? Bolýa dymdyň, bolýa sesini çıkarmadan ýurda barmak niýetiň, öýüňe barmak, baranda azar ölmesin niýetiň belki. Ýöne 5 ýyldan soň şo ýurtda görer öýdýärlermi kaşolar? Şu gidişi bilen. Geleceğim bilmedim de. Dokun açtan havar yok diýär, şolda hiç kimden iş ýok, şoň üçin hem şey diýär da.
Yo, dokun açtın havar yok yurttu. Yine 5 ýyldan soň nähile yurt görýärler kaşolar. 5 ýyldan soň, 10 ýyldan soň. Başlardan soň, 5 ýyldan soň, öne bärde şonu nalagat ýalar işleýärler, öýüne pul uratýarlar, öýünde bir gowy bir zat gurudyryp goýýarlar, zat mysal üçin magazin açdyrýarlar. Ýa-da bir maşynda daldyryp goýýarlar. Bu dolar özüniň uje gelejegini gurup ýaşaýdy. Ýa-da Yo, Türkmenistan o garanti ýok. Sen gazanyp bara çemçelap ýynanyň soňuny çanaklap alýan ýerem. şonu ne boldy? Olar şonu öyle boldy. Oldu men magazin açdym ýa, da maşyna alym baramsyň taksiçe eder, işe geçer, meýtirin beýden bir zat etdim, mora ne boldy? Başga hiç kimen iş ýok. Ana şo soragyna jogap berýär. Men özüm bilýän bärdi. Özüm student emekden bilýän. Doğru men bärdi, men bärin ýaman niýem ok, men hiç ýeli men işläp bilemedip berän o da şükür bärdi işleten gün görse bolýar, men ýöne özüm çiğnemede oturam. Şurp ben sana birazrak men hukuk edelim diýjek bolýar. Şükür kara men pikirimçe ştaýda oturan hemmeňizde de sorag şu deň sorag. Gorku diýilýän zat bar, ýalan da ýol. Ýalan men pikirimçe bahanam ka diýen. Inni şu gorkyan diýerek bahana tapmalymy ka diýenna birazjyk gorku. Näme üçin men gorkamok, näme üçin gürärek jyýmyz gorkanok, ýa dursaltan jyýmyz gorkanokdy siz gorkýaňyz. Gorku bar diýäňiz, ýani gorkam birazjyk Musulman ýa maskirovko. Yani bu gorkup näme gorkmawy başa gelen çekiler, tagam çekip gördüm. Mundan beter näme gerek, mundan beter näme gorkjak. Diýär. Gorkun ok mu jigini pedala men nämesinden gorkun? Mundan beter boldy. Men nikitin pulu men ýa-da gelen pulu ketsin ni gorkun. Ya baram soň iş almaz diýip gorkun. Baram soň men tagam iş almaýarlar. Näme gorkun? Nur sen soraw berdiň ha bu gorku bahanadyr diýip. Men sana aýdaýymmy? Bak adamların içine gorkunu ne edip saldı biliyor musun? Gorkunu mesela aýdaýyn. Ine biz yaş vakti toylarda hökman döşmeçilik uruş bolýat, doğru mu? Uruş bolup başladı. Mesela bir ovadan 4-5 tanesini yaş oğlanı eltip içeri dıktılar. 3 ay götürüp geldim. Hem uruş etmesini koydu toyda. Bak ne edip adamların gözünü korkuzdu. Benim ovamda dur. Ben sana aýdaýyn, ne edip adamların gözünü korkuzdu. Menin ovamda biri var. Önkü Saparmurad Niyazov dövründeki gürrüň aýdaýyn sene. Türkmenistan Niyazov'un üstünden gürrüň edi. O zamanlar şunun ýaly açlyk, un ýok wagtlary, şunun ýaly otobusda owaya şäherden owaya gelerken şunun ýaly gürrüň edi. Un ýok diýe, ýag ýok diýe, näli ýaşamaly bu ýurtda diýe. O wagty gözüňe getirmändan bir 2006'da gulluğa ettim. Men düşündüm sen soraňa. 2004'ün gürrüňi. Yo, şonu alıp gidip bilenmi? Öýüne un getirip koydular. Giýje sagat şoýun giýişlik öýüne getirip un getirip koyup gittiler. Ýa getirip koyup gittiler. Giýje sagat 3'te de gelip öýünden alıp gittiler. Hel bugünem kimin alıp giden näme aýtmaýa, nämişeden näme aýtmaýa. Erteň süň bilenmi? Awtobusda ýörüte şähere gidip şo geldi. O yurdumuz gowy diýip geldi ýanky adam bilenmi? Hiç kemi ýok diýip ki. Näli gorkdy bir owanyň adamy şonu tanaýan adam hemmesi. Ya men senin bölümde gaýrat tutup beräý. Men sen aýtjak sözüňi baştan aýdandan bildim men şular ýalyk diýjeňi. Sen men şu soragyma jogap ber. Sen birini gorkudanny şeýdip gorkudaýarlar diýdiň, dogrymy? Onu biz ine batyrlyk görkezimizde näme üçin batyrlyk tapanoklar gorku gelenne gorkuny alman bilýär halyk. Batyrlyk görkezimizde näme üçin batyrlyk alanoklar? Batyrlyk alyp otyr goşup bak yavaş zaman gerek. Bu gorkulary ýeňmek üçin aýtdyma biraz zaman gerek. Hemen gorkuny bir gün alýarlar, batyrlygy bir ýyl alýarlarmy? Şo bolýar. Batyrlyk aynı şonun ýaly bolýar. Görüp otursun ha, biri gelip negatif ýazýar, negatif görüp otursun ha uzatlar. Yavaş bak yavaş ösýär. O gorkulary sıraz aýryp bolmaýar ki. Yo, niýanky urşdy diýen meselen ol bar, tagam urşmaly. Onu dogry etýärler urşýany. Alsynam, bassynam gözüniň oduny alsynam. Ýöne biz şu wagt hakymyz, hukumy gözlänmek. Yok. Bak hak hukumy gözlänmek için hiç kim istat diýme. Ýöne adamların şonda gözünü korkuzup şondan devam edip gelýär. Bilen şondan devam edip gelýär. Hazır liboy adama mesela men sana bir zat aýdaýyn. Döwletiň özü
bizde Türkmenistan'da uçra durup mesela sigara çilim alyan doğru mu? Şonu polisin yanında çekmeye korkun. Polis görse o teze şonu yakan bolsa hem öçürecek. Men näme üçin korkyan şunu? Onu yavaş yavaş ayırmalı korkunu. Hemen ayırıp bolmaya. Yok hemen. Dela haçandan vergidi otursa. Geçen yıldan vergidi oturdu. Totanın ucu efire çıkıp başlayan geçen yıl April, May aylarından. Mart Bu aylarından da beri. bak şunun için mesela benim başta çıktım efire çıkanda şunun yağlı gülerek yağlı yüzüm açıp Dur Sultan'la gepleştim. Dur Sultan dedim. Şunun yağlı efire diyen neymiş diyen neyme kazandın dedim. Sonra bana düşüntürdü. Almağa dedi böyle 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 böyle. Sonra ben de baktım ayda oturan zatlar tam doğru. Tamam doğru dedim. Doğru ediyen dedim. Çıkış et dedim. İnanmasan gülerekten. Bak adamın asta asta yavaş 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 şunu yağlı edip adamların akıl düşüncesini östürüp şunu yağlı edip yola salmasan hemen o gelen korkunu ayırıp olmayara bir yılın içinde onu sen bilen ya. Mesela bak ben ne için ondan 3 yıl 5 yıl bundan sonra damından söz azatlığı gov olacak dedim. Yine bu evde oturan çıkışların ucu korkunu ayırıp da ösüp otuyor. Hiç ize düşmeye ösüye bu edilotan çıkışlar. Adamların fikrini ütket ya ösüye bu gidiyen çıkışlar. O şehifi diye gavatlap hakkından gelipdirler diyen Omar Olin sınmıyor. Gözläp göreni duşupdur da diýdiň daş boldy. Mene ayran. Hakkından gelen odalar gelirler da bolmanam o gavat geler nerede ýöne watan döne, näme döne diýip menem o halk düşmany diýen. Ola halk düşmany. Halka garşy gidýär. Halkyň %100 halk keyfini düşmanı. uzun oturma. Halk düşmany hakyky. Şu wagt etdim diýe. %100 halk düşmanı ya. Onun evde oturan çıkışları, onun çeken videoları var ha. Bak şu ben şu tayda olan bolsam özüm bilettim ya. Hmm. Neyse, kin ve nefreti pompalamayalım. Yani o da artık ol öz belasını öz tapar bolmanam. Arayan Mevlasında bulur belasında diýer. Şonu ýaly olan öz belasını tapar halktan. Bu bedatlar halk wara ýatdan çıkarmıyor. Arhivine salyp otyr. Kıyın geçen bugününü, durmuşunu ýadyndan çıkararmış halk. Ini çıkarmıyor. Iýejem ýadyndan çıkarmıyor. Şu kıyın gören kösünçlüklerini. Ondan kösünçlü ýagdaýynda da gelip sana garşy gidip oturana kim bolýatdan çıkarmaya. Tak što ol özünden görsün wara öz saýlan ýoluny. Edil şolar ýalan başga da şu efirde ondan bunu ýazýanlar. Şu taýyk gelen olup dostlaran olup biziň ýene-de dostlarymyzyň ýanyna giden olup ýamanlaýanlar. Siziň hem ýerinizden ýeter. Hiç mesele ýok. Ýuwaş ýeter. Şoň üçin indi halka garşy gepläňizde, halkyň pikirine garşy gepläňizde birazjyk pikirlenip gepleseler has gowy bolar. Dünýäň habar kysansyny çykaryp maskara edip kowdum şu taýdan. Bir wagtlardan beri men efirme gatnaşan bolup, dogry edýän agam gatdyn bolup, soňam gidip oglanyň ýanyna liçkasyna gidip şu boşlardan ýardamadyňyzmy, näme diýip adamlar pajygat edip görün haramladalar we da men taýam aýdyp berdiler. Siziň araňyzdakylar ýaly bolup görün we size garşy gidip görenler badyr, häzir boluň diýip taýam duýdurup berdiler onu. Men näme bu taýda oturanyň hemmesini tanamok. Hemmesini tanamok, duşamok. Indi şu meselenem nesip bolsa duşur ýalyk derejä, birek hasan metr mundan metr anam bolar ýaly derejä getirjek. Hökmany suratda. Şonu men ana çağırış ederim. Gelersiňiz tanışar, bolar ediljek zatlarymyz ana şonu hökmany suratda has beter bir-birimize dogana koşar. Şu pikirin %100 mende golda yani öne şu pikir %100 doğru. Şu birbirimizden görüşüp duşup gepleşmek o başka zadı. Ýa-wa. Param Fafella diýipsiň nur dost gaýrat et ýa-da çekilme ön kowlanlar ýaly ýzyna satdy bizi dogry aýdýan. Men taýam şu näme çykamda oturup pikirlenip çykdym ýani boş paşardaýyn halky gaza getiren näme soňundan menem titik gideýin maksatly ne demok. Men ýitip gitsem bundan soň ýa bilemok ýitip giden bolsam maňa başyma bolat gelendir gitendir. Başyma bolat gelmese canım sag bolsa da araňyzda. Onun arkaýyn bolun.
korkusalaram, näme etselerim, näme bolýanam bolsa men gülen derejede hemmeňiz eşder durarsyňyz. Efirden hukman ýetirer duran. On ýazardan men edip bilerler öýdemek esselerim Allah janyň öýdi beýikdir. Görünür görünmez belaweterlerden hem gorulsun. Bolýa onu Gülälim Ana, çok sag bol men efir çıktım. atnaşyňa. Bolýa, sag bol. Sag bol tarakasyn. Gelip dur gitmeginiň. Ben sorattım. Bolýa, Hadi sag bol. sağ ol. Sağaman oku. Ýa- Ben tamam. Ýagny şolar ýaly, hakykatdan hem ana görüşüňiz ýaly geçen ýyl şol oppozisiýan gowşap bolup, öňe bir sopar iş başarmayanlar çykyp bulaşdyran üçin çykdymy? Oturup pikirlerim çykdymy? Men diýdim, halkyň diýdim, şu saparam ana alaýsa bir diýdim-de, ýene bu ýere öňe çykyp bulaşdyryp birek ýamanna otursa diýdim, bu diýdim iýin tapmaýa, şoň üçin hem oturup pikirlenip çykdym watandaşlar. Ýani geçip barýakam böyle sowulaýdym däl. Geçip barýakam sowulaýdym diýilen söz ýok mende. Ýürüýte girdim. Yani şu hocalyga, mihmançylyga ýürüýte girdim. Ene şu edip oturan işime. Şoň üçin men ýürüýte girip pikirlenip çykam soň olar ýaly näme girjek zadym ýok. Arkaýyn bolun. Hawa Rossiýa. Meňem höwesim size bagly ýöne. Meňem höwesim size bagly. Siziň gollugyňyza bagly. Men sebäp bilsem meňem adam. Siz gollaýaňyz, menem bu gollaýan, menem siziň ýaly görüşýän. Mertlerçe duralım, bir-biriniň arkasynda görüşelim. Sebäp bilsem bu oýunjak däl da, bir ýurdun baş tutany halkyna garşy gidip dur. Yani hak hukumumdan gözlejek bolýar, özüňizem eji olan kyýal mümkinçilikleň ýüzden birem ýok. Şoň üçin bizi diňe güýçli edip biljekler, biziň birikmegimiz, birleşmegimiz, halk bolup birleşmegimiz. Oppozisiýa birleşsin, birleşmesin, o esas halk bolup birleşsin öz arasynda. Halkyň birleşmegi üçin hiç il päsgelçilik ýok. Birleşin. Birleşeliň bir platformada. Alo. Vatan dilin salam. Salam aleyküm. Salam. Aleykümselam. Sağ olun. Vatandaşlar. Salam aleyküm. Hoş geldin. Aleykümselam. Bile yaxşı temaları oturup ötedip geçtiğinizler de gelince yadımdan çıkardı. Korku meselesinde de koğuşu da yani ki Mert İstanbul'un deyişi yani özüne bilen yani bu mentlar polnu orgun halkı ezip duhunu aldı da o ya ne edip bolya yani ki başlıklara bastılar aylantırıp başlık olsun bulatma olsun basıp yok edip köçedeyim konkretni besprizil çıktım. Bir daha dedik diye at şedayeten mükem diýen ne? Mene ilk çıkanadan kuartira edinayeten mükem diýen näme göçjek mi ilk çıkana Omar? Yani kuartira edinayeten maňa ştadan bir komlet ber diýjekmi? Näme etjek barıp Omar? Ya aslında edip vermeli o şu. Bir daha da edeyin o şu. Adinoşnu edip boljak gat köp zatlar watandaşlar. Adinoşnu. Yarmalam der döwmelim der o. Adar bolmaly, adar. Şolara adar bolmaly. Bar ýa-da adar bolmaly. Adinoşnu var. Haydi Böyle özüm İstanbul'da yok da olmasa değişim yani var ya bu elçixana önüne var. Her gün sıçıp kaçmalar eşiğinin kapısının ağzına bu oldu. Temizlesin yöresin diyeyim sen. Ama dursun şu anda var. Her gün bir kim aytdaşdan Indiyadan bir yerde şunda deyken yani ilçixanasının bir yerinin kapısının önüne bile. O şimdi oyun yaxşı zat. Ne diyecektim ya? Yani kiler koştu bilen özün halkın duhunu aldılar. Şimdi ne diyecekler vatandaşlara, studentlara? Bu fırsat birinci gezek geliyordu.
Eğer şu fırsatı sıptırsak hiç kaçanam son gelmedi. Yine 100 yıldan ama. Hmm. Biliyorsunuz Türkmenistan'ın içinde hak hukuk yok. Birini burada допустим da bir menti varıp üstünden prokuratura ağzına yazsam peydası yok. Patamışta iti ısırmaz. Bu halk indi ağzı birleşip de bir ayağa kalmasa hiç sadan bolmadı. Ama hem doğru düşünüyorlar. Onun için hemmemiz de var ki ağzı bir olalı. Korku diyen zat yok. Ölsem hak yolda. Hmm. Ben tayar şuna. Çağlarım geleceği için canım kurban olsun. Yani ölen şu yolda no çağlarım gelecekte goğu yaşasın. Sıkıntı yok. Zaten bu dünyada 35 yaşa gel oturmuz bitiren işimiz yok. Adımız kalsın bir yerde. Ava. Ve bitiren işimiz Parmak yokluğunun sebebi hem bu haram hükmedin yüzünden. Olmasa kim e, doktor? Yenen bir zat. Her bizde hem talantlı yiğitlerimiz hem ki kelleli adamlar hem ucu yurdu bırakıp kaçtılar. dost netin näme diye haýsy tema gurrungyny bilip bolarym ka. Netim bara şu adyň çylşyrymly harf bilen san bolup ýatan bara. Efira Yok. anladı aslında. Awa ýani 19 sanak patpisçi bolan. Men aýdyn netimi biliň türkmeniň şuna çenni ýekeserdirli, agdy bir halky agdaly edildi. Jogap ýoklaý bir sabr etsen o ýürege düşdüň aýyny. Türkmeniň agdy birligini jemläp biliň şu wagt milli hadinamyzy öz hasabyna sow oturan häkimiýeti aýryp halk häkimiýetini görmek. Ýani biliň halkyň arzuwy bolan, halky diňleýän hökümetiň gelmegini üçin etmek. Uzun maksatda şol. Düşündiňiz? Onu nädip eder, nähil eder, olanyny wagt görkezýär. Ýöne kanundan çykman, başardığımızdan kanuny hukuk ýolu bilen görüşüp etjek adymyz gelecekde halk häkimiýetini, ýagny halkyň arzuwyny, halkyň islegini diňläp duran, halka ýokursundan kellesine urup duran näle halkyň islegini diňleýän, arzuwyny diňleýän hökümetiň gelmegini üçin etmek. Bizi şu wagt agdaly etdi, bir-birimize düşman etdi, dogony düşman etdi. Şu hökümetden biziň diýmamyz gerek. Şundan halk bir gedecik ayağa galypmy, hakyny talap edipmi, nähile edip diýilmeli bolsa, diýilmasa şu hökümetiň özüniň goýup gitmejegi uje görnüp dur, özüniň taşlap gitmejegi görnüp dur. Sebäp diýsen ayagalygyny öz konstitusiýon hukuklaryny giňeldip barýar, ayagalygyna wezipeleri öz dogan garnaş hukumlaryny berip vilayetlara çenli ahallaryny getirip zat edip zatlar näme görkezýär? Şunuň tegentekler öz erkine wezipesini taşlap gitmejegi görnüp dur. Ana şoň öňünden höttesinden gelmek halk bolup. Onam diňe halk bolup. Halk bolup bolly. Halk bolup adalatly saýlawlaryň edilmegi, halk bolup adalatly paşanyň we prezidentiň gelmegi dänim gelecekde Türkmenistanyň has gowy geljege getirmek, awraýymyzy galdyrmak dünýä arenasyna. Ne biz dünýä arenasynda Türkmenistanyň awraýy ýok. Şonu galdyrmak. Muhammed gel men çıkayın sen gel efire. Hani o Mine şimdi boýundan onuň bir agzdan agzy bir Tamam ben çıktım. Al sana koş sen şunu iste göndersin al ben çıkayım. Bolya bor sağol alayım Yaxşı, gelsin. bana Zaprosi sağ ol, veren sağ ol. ova. Zaprosi versin. Kim zaprosi verse alyan men. Kim uy verse ýöne. Muhammedi gelebilse alayın. Meni okaýanmy diýe. Gel seni okamazsa seni diňläs. Mesele ýok dost. Dios. İstekte göndermedi ya. Yok istek gönderen nokta. Sen çık on men alar nädir bärik zaprosi uratmana şekinýänler da doldy. Dios geline şu at bir yer boşady sen üçin ýüri to boşatdyk şonu. Gel.